Salam, hormatly ýurtdaşlar! Bu gün on ýedinji mart 2025-nji ýyl. Biz Juman Geldi Karyzow bilen Şweýsariýanyň Ženewa şäherinde Birleşen Milletler Guramasynyň Baş kabulhanasynyň ymaratynyň içinde bir zalda otyrys. Hawa, bu günki söhbetdeşligimiz şol mundan indi iki gün bolýar-da, iki gün ozal Amerikada ýaýran habar bar, ýagny Amerikan prezidenti Donald Tramp Azatlyk we ýaňky Erkin Ýewropa radio gulluklaryny ýapypdyr diýlen ine şular ýaly habar geldi. Onsoň şo habar entek resmi ýagdaýda bu ýaňky aýdaýly kongres tarapyndan tassyklananak, ýöne şol gullugyň başlygy aýtdy biz indi ýaňky bulara finansirme diýip aýdylan şulara ýaňky pul serişdesi eýýäm berilmegi bes edilipdir. Indi şu barada Geldi aga bilen biz oturyp şu taýda bir iki türkmen bolup maslahat etmekçi. Biz başga zatlar bilen üçin geldik bärik. Birinjiden bularyň öňki şol emma Gurbanguly Berdimuhamedowyň bergisi bar Geldi Kärizowyň maşgalasyna. Şony bermän gaçyp aýlanyp ýörler. Şu gün şo taýda diňlenişik boldy. O taýda ýene Dawut Kärizow iňlis dilinde çykyş etdi. Ýöne şo tap men pikir edýän o gelmelisi bar görmeýän Hajyýewmi familiýasy? Ýa ha Çap ha. Ýok ady näme şol? Juma Hajy. Hajyýew hawa. Hawa. Hajy otur. Ha Wepa Hajy. Wepa Hajy. Hawa. Elimize çekiç alaýyl. Sen nirde diýmeli? Gaç aýlanyp ýörme ýurtdaşlar. Ine, bir gidip ýatan indi özleri agzyny dolup gürleýär. Aý ine biz dünýede dördünji ýerde dur, gaz boýunça, baýlygymyz boýunça güýjümiz bar diýip, o paraddan aýaklaryny tapyrdadyp alyja-mulyja goşun geçirýär. Aý indi gelip iki adamyň gözüniň alnynda görünmäge gaçyp aýlanyp ýörler bukunyşyp. Ine, döwlet boluşlary şular. Ýöne biz bu gün häzir Geldi aga bilen başgaça bir temany gozgamakçy, ýaňky aýdyşym ýaly Azatlyk Radiosy türkmen gullugy bize esasan şol bizi aladalandyrýan şol gulluk. Indi şo barada Geldi aga sen öz bileniňden aýtsaň. Sen indi Pragada ýaşap otyrň. Edil şo Dürleşir goňşusy şu Azatlyk Radiosynyň. Daş däl araň. Ýöne näme üçindir sen indi şu taýda on altynjy ýyldan bäri geldiň, sekiz ýyl dolup dokuza gitdi, ýeke gezek ne jaň etdiler, ne gapysyny tyrkyldatdylar şu maşgala. Ýurtdaşlar, pikir edip görüň. Olaram şu türkmen halkynyň ýaňky bozulan hakyny, hukugyny, azatlygyny goraýas diýip ine şol at bilen çykyş edip, şol adyň astyndan bular ine onlarça ýyllap aýlyk alyp oturan pyýadasy. Ine, Geldi aga sen Söz senden-de Birleşen Milletler Guramasynyň Salam hormatly watandaşlar, Zdravstvuyte dorogiye Türkmenistanцы. Şu mesele gün-günden özi bir dömüp duran mesele-de bir indi biz bärde 2016-njy ýyldan bäri ýa Halmyradyň aýdýany dogry 9 ýyla golaý-da biz şu taýda ýekeje sapar çagyryp diňläp, hany bi aňyrda ýurduň içinde näme gördüňiz, näme bar, näme ýok, o näme üçin muňanak güne düşdüňiz, seni näme üçin basdylar, basylan adamlar bi ýagdaý zyndanda ýatan adamlaryň ýagdaýy nähili, Olara seredilişi nähili? Indi ýurduň ýagdaýyny sorajak bolsa, biz ýalak oň hem türmesini, hem ýaňky konslagerini gören adamdan soramaly-da. Bulara ol gerek däl. Bizem sesimizi çykaramzak, näme diýjek bolmanda Zawarowyň gapdalynda näme iziläp durjakmy? Aý, diňläýiň diýip. Aý, saňa gerek däl bolsa, bize-de gerek däl. Ýöne sen kim? Ine men şol Azatlyk radiosynyň başlygy-da şo Faruk. Sen niräň iti? Sen gelip bärde öz şo taýda nirede bir bähbidiňi görýän bolsaň, bähbidiňe kowlaşyp, ol Türkmenistan diýlen döwletiň içinde bütin dünýe görýär, bütin dünýä görýär. Eýýäm Amerika şo sary nemäň içine geçiripdir Türkmenistany. diktaturasy boýunça şol iň bir belli döwletleriň içinde. A beýle belli bolýan bolsa, bir şonuň ýaly ullakan döwletler şony şoňa ýa indi şo bir şoňa karara gelenmi nä oýnap eden aga? Nä görnenakmy şu bolýan zatlar? Näme üçin sen dymyp otyrsyň o taýda? Näme üçin şu bar gürrüňiz aý nä ony etdiler asfalt plan hil bolupdyr, aý ýende gelipdir, ol gidipdir, kime gerek siz, niräňiki? Gerek dälä siz. Şoň üçin şu çykarylan şu wagt gürrüň ne resmi ýagdaýda edek diýmedigiň şol resmem bolawersin şol. Sebäbi millet sizi ýigrenýär. Men size bara türkmeniň adyndan aýdýan şu millet sizi ýigrenşi ýalak ýigrenýän adamsy gaty azdyr. Sebäbi halk-a şoňalyk bir kyn günde gezip ýör. O kynçylygynam habar ýetirjek bolup, ilk-ä it oýnan ýalak çagyrýaňyz, hany aýdyň näme nime diýýäňiz, ýagdaýyňyz nähili diýen bolýaňyz-da, yzyndanam bara başga zatlara sowýaňyz-da, bir bolgusyz gürrüňe sowýaňyz. Gerekli gürrüň eden ýeriňiz ýok, gerekli adamyny çagyryp soran ýeriňiz ýok siziň. Oň üçin eger başyňyza şu wagt şuňalyk hopbat inmeli bolsa, inewersin şol. Siz sebäbi bara Türkmenistana hiç haçan şol halk, şol millet ahyr şu zulumdan dynsyn, ahyr bir hakykat gürrüň eşdilsin, millete kömegi degsin diýilýän pikirde dälä siz. Oň üçin meň aýdýanym şol. Sakaldaş. Üç millionam bolsa şol indi alty diýen bolýar. Şol üç million bolanda-da o giden halkyň üstünden näme gülüşen bolýaňyzmy? Alýan aýlygyňyzy sanýaňyzmy? Ýaşaýan jaýyňyzy, çagalaryňyzy bir nemede okadyp ýörsüňiz, amerikan mekdepde. Onam bir amerikan kongresi tölýär puluny. Ýaşaýan jaýyňyzam puluny amerikan kongresi töläp ýör. Hä? O nähili beýle bolýar-a? Size hem amerikan pasporty bar, hem bir Çehiýaňam raýatlygy bar. Näme üçin şoňa gara şu bir ol her kime ýetdirýän zat däl. Aýdy özüňiz Hanmyrat. Bolýar. Ýurtdaşlar, Geldi aga öz pikirini aýtdy. Menem şu üstüni ýetireýin. Bilýän zatlarym bilen. Herki zadyň gözbaşy bardyr aýdýan islendik temada ýa gürrüňde ýa problemada. Derýa-da ol şildiräp duran çeşmeden başlaýar. Bu nämeden başlandy ine şu Azatlyk meselesi gullugy ýa türkmen gullugy. Bu ýadyňyzda bolsa dekabr aýynda geçen ýylyň 24-nji ýylyň dekabr aýynda Praga şäherinde Geldi Kärizow, Ýuliýa Serebrennik, Diana Serebrennik, Safi Dawut Kärizow şular press konferensiýa berdiler. Onsoň ýaňky şol şol konferensiýa men şaýat resmi ýagdaýda Ýuliýa Serebrennik çagyrdy şu. Hawa. Onsoň şondan şo taýda ses ýazgysynam ýazyp alypdyr, gürleşenlerini onuň özleriniň hemmesinde Geldi Kärizowyň saýtynda bar. Ol bir näme diýipdir, olar näme jogap beripdir. Şondan soň ine şu radioda nägilelik ýetjek derejesine ýetdi. Sebäp konferensiýa diýlen zada ikisiniň arasy ýurtdaşlar şu konferensiýa geçen zat bilen Azatlyk radiosynyň binasynyň arasynda bu taksa münseň bäş minutda gelip bolýar. Pyýada ýöreseňem on bäş minut. Ine, üç köçem dört köçe arasynda. Şoňa gelmäge ýaltanýarlar. Olar dogruçyl, olar sylasyn geldi käriz, ýigrensin geldi käriz. Olar informasiýa almak üçin halka informasiýa ýetirmeli gurama. Olar şoň üçin aýlyk alyp otyrlar. Olarda o taýda sylaşyk diýlen gürrüň ýok. Ýa ýaranjaňlyk diýen gürrüňem bolmaly däl. Bar mine fakt. Ine şular ýaly türkmeniň taryhynda SSR zamanyndan bäri şu güne çenli birinji gezek watandaşlary hökümetiň garşysyna eme öz garşylygyny bildirip, öz nägileligini bildirip, öz çeken ezýet-jebirlerini, ýitgilerini aýan edip. Ine Birleşen Milletler Guramasynda bir pikir edip görüň ýurtdaşlar. 8 ýyllap göreşip ahyr soňy ine adalaty dikeltdiler. Öz maşgalasyna garşysyna edilen jenaýatlar boýunça. Indi şuny mübärekläýmeli. Halkymyz näme üçin şu zatlary mübärekläp otyr, berekella, Taňry ýalkasyn, biz siz bilen näme. Onsoň ikisem çykyş edip aýtdy. Bu biziň ýeňşimiz däl, bütin türkmen halkynyň ýeňşi diýip. Ine, şondan soň näme üçin Azatlyk Radiosy şulardan interwýu alanok? Ozaldan aňyrky taryhlaram bar elbetde. Ýöne olar men men pikir edýän diňe şol Azatlykda tölenýän hak üçin, heşteg üçin işläp ýörenler. Men pikir edýän, ýenem aýtmazda şu diktatura Türkmenistanda ýene 100 ýyllap dowam etse olara bähbitli. Sebäp bular halkyň gözýaşynyň hasabyna özleri baýap otyrlar. Hany kime berýär türkdäki işläp beren hany ýurtdaşlarymyz aýdyň. 3000 5000 dollar aýda şol diňe gel 4 sagat 5 sagat stoluň daşynda oturanyňyz üçin kime pul berilýär? Bir, bir günde bir ýylda 10 ýyllyklaryň dowamynda. Bu näme beýle bolýar? Halkym o taýda ejir çekip otyr. Ine şonuň üçin şu taýda hat ýazyldy, biziň çykyşymyz bar Geldi Kärezow bilen. Şondan terjime edip Amerikan Kongresine ugradyldy ol bir we soňra şu taýda ýanwar aýyň 21-ine Donald Tramp wezipesine eýeländen soň Amerikada 22-sine 23-üne şol ýanyndaky esasy kömekçisi we ýoldaşy bar Elon Musk. Şol ýüzlenipdir öz ýemesinden metbugat saýtynda näme näme bardy? Twitter. Twitterde ýazypdyr. Adamlar şu Azatlyk radiosyny ýa şu radiolar bilen baglanyşykly kim näme aýdyp biljek? Ýazyň men okajak diňlejek. Ine şu taýda ýaňky Geldi Kärewiň ogly şu tap Dawut ýazýar. Iňlisçe ol Amerikada ýaşap ýören oglan. Hemme bar zatlary ýazypdyr. Ony okabam Elon Musk näme bize bular ýaly radio gerek däldi. Biz näme üçin her ýyl 1 milliard dollar radio harç edýäris? Bir pikir edip görüň ýurtdaşlar. Şu radioda 1300 sany adam işläp hak alýar. Gene. 1300. Onsoň bu netijesi näme? Alsyn, 1300 adam ulgam bilip ýatan zawodda işleýär, ýöne olar öndürýän önüm produksiýasy görnüp dur, ýa maşyn çykarýar, tehnika çykarýar, ýenem bir zat. A bular diňe şu dili bilen orak orup, otag orup, ine netijesiz iş edip otyrlar. Netijesi bolsa, indi Azatlyk Radiosy men üçinem belli ýerde, menem o taýda näçe ýyl zähmet çekdim halkymyzyň hatyrasyna. Ýöne şol ýük şo duran ýerinde dur şu wagtam. Eger işleýän bolsak, menem şo sanda, iş bitiren bolsak, onda näme üçin halkymyz diktaturanyň astynda ýatyr şu güne çenli? Oň sebäbi maňa düşnükli. Sebäbi bir adam, on adam, ýüz adam, müň adamyň işi-de şuny bütin halk bolup edilse, onda bir günde-de durmaly däl şol diktatura şol taýda. Ine şony aýdaýyn. Indi ol ýazyldy, onsoň Dawut Karyýewiň ýazanyny okady Ilon Mask. Ine şondan soň ýapmaly karara geldik. Ýer ýatyp aýtdy Ilon Mask. Indenem bir aý geçdi-de. Indem öňňinki çykyşynda aýdypdyr, Donald Tramp bar, indi dürli habar beriş serişdeleri goýupdyr. Mundan beýläk Azatlyk Radiosyny biz hiç hili üpjün etjek däl. Boş, gerek däl, halka peýda bermeýän. Gowusy şol bir milliard dollary aşa ýaňky bir forlara, öýsüzlere dermana emedäýmeli. Ine, bolany şol. Indi mine şuň netijesini görüp otyrys. Arasynda ýene-de soňky ol ýaňky meniň kärdeşim bar Umyda Bekjanowa. Oň eden çykyşy bar Azatlyk radiosy barada mundan bir hepde ozal goýuldy. Olam şo durşuna şo terjime edilen güni kongrese ugradyldy. A indi şu mal soňkyň daşyna gollag diýip kärdeşlerimiziň hawa şo ýüzüni açyp çykyş edýärler olar hem öz zatlaryny goýdular. Olam üstesine barar. Näme üçin? Eger birden häzir Tramp dört ýyl oturýar, bir ýylmy, alty aýmy belli däl, oň näçe oturjak. Ol wezipesinden gidenden soň indiki geljek prezident ýok, ol ýalňyşypdyr. Aýdýar Tramp Baýden eden işlerini Tramp ýalňyş diýýär-de, ýene Tramp gidenden soň indiki geljek prezident hem diýip biler. Indi eme Trampyň eden işleri ýalňyş. Şonuň üçin täzeden dikeldýäs radiony diýse, indi şo taýda şu biziň ugradyran materialymyz Ine görelde bolup durar, sebäp şo taýdaky. işleýän adamlaryň hiç birisi soňra biz ine bigünä ýagdaýda işden kowuldyk ýa ýatyryldy ýa çykaryldy diýmezlik üçin. Ine men şony aýdaýyn men muşdaý. Şol neme Dawudyň ýazan hatyny şol Ilon Maska beren hatyny şu wagta çenli 46 müň adam görüpdir. Görüpdir, okapdyr. Özem iňlis dilinde. Iňlis dilinde. Iňlis dilinde. Hawa, indi şol Umydaň ýazan hatynyň daşyndan ýene-de ýigitlerem ýazýan bolsa. Biz üçin şol iş gaty möhüm, wajyp hemem umumy möçber ýagdaýda-da gaty ullakan iş. Sebäbi bi informasion uruşda, informasion ideologik uruşda biz häzir bir giden esgerleri daşymyzda köpeldip barýarys. Sebäbi okadygyça, bilindigiçe şoňa garşy Gorkman aýdyljak adamlaň sany köpelýär. Biz diňe şonda ýeteris maksadymyza. Gorkman aýdybiljek zatlarymyzy aýdyp, şeýtirip ýeňebileris. Sebäbi gulçulyk dymdyrsylykdan başlanýandyr. Sessiz otursa millet, aňyrsy gulçulykdyr. Indi tüweleme dil açyp Gürleýän köpelýär gün-günden, şoň bilenem nesip bolsa maksada ýeter nesip bolsa halkymyz. Sebäbi halkyň haky bar. Narod imeýet prawa. Gaty dogry. Şol menem bilet we tak.